Esselamu aleyküm hormatly dostlar. Bugün ayın 8 yanvarın 2020 ýyl. Men häzir Mürçede gezdiň. Mihmançylykda Mürçede men universitetde 5 ýyl okap bile okan dostumyň topragy Arslanjan. Arslanjanym 3 ýyl mundan bir aradan çykdy bärden. Ýani ýürek keseli bolup ondan öňçe däjeti 5 maňa aradan çykypdy. Ondan soňra ýankyny eşitme görýär, eşitdim öyle geleceğim, pakerim aradan çykdy. Indi men şoň gelip ayet berdim. Onun şu häzir şoň kiçe insi dogunjygy Yaranjan. Yaranjan meni şudak bir diýareta aýlap getirdi. Şularla bir tanıştyraýyn edi. Yaranjan ýa-ni şu ýerlere bir hakyny aýtyp berseň maňa boljak. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Ine 2020-nji ýylda gadammasyk ýanwar aýy, düşümler sallyl bolsun, bereketli bolsun. Ine ýanky diýar eden ýerimiň birinji ýeri Zeň Baba ýadygärligi. Ine adamlaryň o adamlaryň aýdyşyna gora aýdylanlar 6-njy 7-nji asyrda Arap bilen gelmegi bilen ýani din adamlaryň hem şeýle hem öz ýani Muhammed Peýgamberiň egneşleriniň şotörde islam dinini gurulyp islam dinini ýaýratmak hakynda ýani egneşler her gaýdypdyr da her ýurda. Ýanky gören ýerlerimizde de şu Zeň Babada 6-njy 7-nji asyrda degişli ştaýlarda ýaşapdyr. O waň adamlaryň aýtmagyna sygyr wagtdyr diýe. Ştaýlarda bile o waň adamlaryň bolupdyr diýe ýan guburam ma gören bolsaňyz. Şu Zeň Baba ýadygärligine. Ine bärde kän taryhy ýadygärlikler. Mürçem şol döwürden bäri onuň öňem gadymy taryh uly şu guburlara zada teredende de bir garş nime bir adım iki adım aşağı çökön guburlar da eýem onu hasaplanda ol bilemek biziň eramyzdan 5000 ýyllykdan öň taryhynyň barlygyny alimler tasdiklaýar. Ine şu görüp oturan diňimiz ine şu diň umumar maksady näme? Din gurulmagynyň sebäbi o adamlaryň aýtmagyna görä taryhda bolup geçen wakalary ter salsak ýani düşman gelenne ne daň etende de edil şoňa meňneşdiň var. O diňde ýani ksan adam garaşyp dur ýani ken üstüne odundan dolaryp ýene edip onuň haçanna ýagy aňyrdan gaýdanna şu oduny ýakýan ekenler. Doğru. Ondan şu diňde de bir ksan adam garaşyp üstüne odundan çekçelemden dolaryp onuň taýýar bolup durýan şu taýdak tutsan bolup onuň näkin ýakýan ekenler. Şeýlelikde eýem onuň şol eşiklerden hem mergellemez ok ýaragly ýani därli hyrlylar bilen ýani urşa taýýarlyk görüp düşmana şeýdip gaýtyl berýän ekenler. Şeýdip ýani kän bir Türkmenistan diýarymyzda bir o bolup bir şolar ýalak bolup ýaşan ýerler azat. Bizim köp ýerlerimiz çarby bolup ýaşapdyr. Onda da şu mertlerçe bolup şu o bolup ýani şu bir kim bolmana koýnak söýlemez aýdan şäherem bolupdyr diýsen boljak. Zeň Babaň ýanyna kitaphanasam bolupdyr da. Doğru. Onuň daň eteklerini amanma kojan zanniýa ýene diýe. Kän şu taýlarda taryhy mazarlyklar ýa-ni guburlar kän olar görýän bolyn biziň taryh ýadygärligimiň has gadymdanlygyny o bolanyny kabul etme suud edýär. Onuň eýlany edýän ýol bar eken, şol kerwen ýol bar eken, ýani Türkmenistanyň şu 2017-18-nji ýyllardaky kabul edilen ýeri Türkmenistan ýani kerwen ýol hakynda çykan kitaplara ter salsaňam, ýani kerwen ýoluň ştaýlardan hem giderligi Iran tarapy ýani şu Zeň Babaň ýadygärligine kerpiçler bilen ýani 10-njy ýylda Gullaýatan şäherlerindäki kerpiçler ýani hemme meňdeş gelýär. Olaň taryhynyň birdigini aňladýar. Şo döwürdekiniň hem o şäher bu şähere birini garagatnaşy edip şu şäherleriň suwlen birine ýerasty suwlar hem gidipdir. Ýani Mürçäň suwlen şäherlärme sen ýerasty suwlar gitmän başarypdyr. Oňa da hem o adamlaryň sönäççiligi ýani bir el hünärleriniň bularyň palçykdan beşirip kerpiç ýasamalar bir hemme taraplaryň ýani bularyň adamlarynyň özelligini suwd edýär. Bu bolsa ýani küýdegärlik ýani bergärlik sunuwatynyň özelligine şeýle hem eýran bilen aragatnaşyk bolup şo döwürdäki pullaryň harfiýa döwürde eşli pullaryň ýani Zeň Babaň döwründen ýani tapýarlar. Oýlanyp berseň her türlü taryh ýadygärlikler gabat gelip bolýar. Ýani ýasalan ýa küýdeler hem çykaýar dörp bersem.
Ödüm şundan başlap biziň häzir bäherden toprağymyzlar çenli piyada gitsem ýöne kuýda döwükler bolup berdi. Onu hemen anlady. Dağ eteginden sol ara kuýda döwükleriniň bolmagy biziň şu taýyryň gadymlydygyny, ulu şäherler bolarlygyny anlady. Ýani şähslamyň hem şu taýlar bilen ara barlyş bolarlygyny, örçe bilen ýani awşarlar bilen, ýadyrlar bilen ýani köne tiýrelen şu taýlarda bir dogan bolup ýaşap düşmany gaýta bolberip yer ekin ekip ýeriň gowy ýerlerini taýlap ekip ekarançylyk bilen dürli ekillerden hem bular renk taýlap almagy hem oňorupdyrlar. Ýani farfar önümleri bilen hem meşgul bolupdyrlar. Farfar önümleri ýani Hytaýdan getirilýän eken. Hytaýdan hem şähslamyň bilen şu taýlap gelip ýani küýdeleri renk etmek. Küýdelerin renkine renk goşup bulara hat ýazmak, arap hatları bilen çaý içilýän gaplara çaý gawy, nahar elýän gaplara nahar gawy diýip hatlar bilen arap fars hatları bilen ýazypdyrlar. Bolsa ýa ana muň sunugatyň özelligini anladýar da. Ene biziň taryhymyzyň gadymy ýerleriniň biri bolan Naqysaça biziň Murça toprağymyz hakyndaky gysgaça ýani aýdyp berdi. Burundan da şulardan barak. Köp sağ ol siýleň üçin, aýdyň üçin, tanışdyrma üçin ilgini. Nişe Hytaý diýip berdiňiz, Hytaý Çin diýip aýtýarsa biz. Çynma-çyn ýurdumdan. Öyle çynma-çyn ýurda aýratyn, adam ýani Çin diýip aýdýar-da Hytaýa. Ine Hytaý diýip siz orşatýaňyz da. Çin ýa bir ingilis aýtsam China diýilýär-da. Aýşa çynma-çyn şondan gelip baglanşyk bolup gelýär. Dogry aýtdyň şonu. Sağ ol, aýdyn. Iltandan üçin. Sağ ol.